1 aprelde Moskvada Türkmenistan'ın ve Orset'in hökümet resmileri duşuk geçirdi. Resmi maglumata göre 2 ayrı duşukta Türkmenistan'ın vice-premierleri Daşary işler ministri Reşit Meredov ve Ýokary Gözükçülük palatasının başlygy Serdar Berdimuhamedov, Orset'in premier ministri Mikhail Mishustin hem Daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen gepleşik geçirdiler. Türkmenistan'ın Daşary işler ministrliginiň resmi maglumatynda agdalan tahkik meseleleriň arasynda Türkmenistanda geçirilmegi planlaşdyrylýan Hadar ýaka döwletleriniň 6-njy sammitine taýýarlyk we Hadar deňdi şol sanda ekologiýa hem howpsuzlyk boýunça problemalaryň maslahatda gozgulanlygy aýdylýar. Şeýle hem ilim, bilim we medisina uğurlarynda iki taraplyň gatnaşyklary giňeltmek mümkinçilikleri göz öňünde tutuldy. Orset'in Daşary işler ministrliginiň resmi maglumatyna görä koronavirus keseli we oňa garşy görüş meselesi gozgalypdyr. Biziň dostlugymyz we raýdaşlygymyz koronavirus ýokançlygyna garşy görüşde özüne dogly görkezdi. Birek-biregimize kömek we goldaw berdik diýip Sergey Lavrov aýtdy. Orset'in Daşary işler ministrliginiň resmi web saýtynda ýerleşdirilen videoda duşuň gidişinde Reşit Meredov Orset Federasiýasynyň Türkmenistana koronavirus pandemiýasynyň global howpuna garşy durmakda ýardym berenligini aýdyp minnetdarlyk bildirdi. Biz minnetdar. Men muny hökümetde de aýtdym. Hut Orset'in Türkmenistana ilkinji bolup şeýle dostlukly gumanitar ýardym edenligini, munyň kyn bolan wagtynda PCR testleri berenligini aýtdym. Biz Orset'den umuman 186 000 töweregi test sistemasyny aldyk. Olardan 129 sanasy mutsuz esasly diýip Reşit Meredov aýtdy. Türkmenistan koronavirusyň ýurtda hasaba alınmanlygyna ýar ýanwar aýynda Türkmenistan 2 sany rus waksinasyny resmi hasaba aldy we vaksinasiýa başlady. Moskvadaky gepleşikleriň dowamında taraplar syýasy diplomatik uğurlarda şeýle hem sowda ykdysady hem medeni gumanitar uğurlarda iki taraplyň hyzmatdaşlygyň meselelerini jekmejek ara alyp maslahatlaşypdyr. Regional we halkara birleşikleriniň çäginde ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy gıda we beýleki platformalarda hyzmatdaşlygy degişli meseleleri ara alyp maslahatlaşypdyr. Şeýle-de Orset'in Daşary işler ministrliginiň resmi maglumatynda ören amatsız global ykdysady ýagdaýa garamazdan iki ýurduň özara sowda dolanşygynyň 40% ösendigi aýdylýar. Moskvadaky Türkmen-Rus gepleşiklerinde taraplar iki ýurduň daşary siýasat edaralarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň netijeliligini hem bellädiler we biologiki howpsuzlygy öpçün etmek boýunça Türkmenistan hökümeti bilen Orset Federasiýasynyň hökümetiniň arasynda özara düşünmek baradaky memoranduma gol çekdiler. 30 mart we 2 aprel aralygynda Moskvada Türkmen-Rus hökümetleri iş toporunyň nowatdaky mezgilini geçirmek üçin sapar eden Türkmenistanyň resmi toporunyň düzümine Serdar Berdimuhamedov we goşmagy prezident Gurbanguly Berdimuhamedov karar etdi. Lewaply lukmanlary Hytaý waksinasynyň ikinji tapgyryny kabul etdi. Global pandemiýanyň fonunda hiç bir COVID-19 hadisasyny resmi taýdan hasaba almadyk Türkmenistan oňa garşy sanjym etmäge dowam etdirýär. Karantin çäklendirmeleriniň arasyna bölekleýin dikeldilen otly gatnawlary berk gödäwçilikde dowam edýän mahaly ýurdun howa ýollary kompaniýasy daşary ýurt gatnawlarynyň häzirki wagtda dikeldilmeýänligini habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy 1 aprelde Türkmenabadda ýokanç keselleri hastahanasynyň köpügürlü klinikanyň hemde tiz kömek gullugynyň medisini işgärlerini ikinji tapgyr sanjym edilenligini habar berdi. Sanjymlarda Hytaý vaksinasy ulanylypdyr. Munun bu saglyk goraýyş edaralarına vaksinasiýanyň ilkinji tapgyry 10-11 mart günleri geçirildi. Şeýle-de ýatladyp geçdik Lewap vilayatyna vaksinasiýa üçin tewekkelçilik toporlarynyň sanaňlary ýanwar aýyna düzülipdi we oňa saglyk işgärleri we mugallimler girdilipdi. Türkmenistanyň global pandemiýanyň fonuna şäherara köpçülik transportunyň hereketine girdilen çäklendirmeler martdan başlap bölekleýin dikeldildi. Martyň başyna Aşgabat Daşuw daralygyna awtobus gatnawy, Aşgabat Türkmenabad daralygyna otly gatnaw synaw tertibinde bölekleýin dikeldildi. Türkmen demir ýolları agentliginiň soňky beýanatyna görä Mary we Daşuw uğurlary boýunça gatnaýan otly gatnawlar hem synaw tertibine gaýtadan ýola goýuldy. Galan uğurlar boýunça girdilen çäklendirmeleriň möhleti 15 aprele çenli udolduldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy otly gatnawlar üçin ýolawçylardan COVID-19 test netijeleriniň talap edilýändigini habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä testler çäkli bolmagyny galýar.
Mundan ozal Türkmen Hawa Ýolları kompaniýasy halkara hawa gatnawlaryny dikeltmegiň möhletiniň 31-nji marta çenli uzaldyrylygyny habar beripdi. Kompaniýanyň soňky bildirişine görä halkara gatnawlary häzirki wagtda dikeldirmeýär. Türkmen Hawa Ýolları halkara hawa gatnawlarynyň dikeldirmegi boýunça goşmaçy maglumat berjekdigini aýdýar. Bu aralykda pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlar ýurda getirilýän mahaly ýurda baran raýatlaryň karantina alınmagy hem dowam etdirilýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä Lewapda täze gurulan 4-nji karantin zolagy öz işine başlady. Ýatlasak Azatlygyň habarçylary 24-nji martda Lewap welaýatyna 4-nji karantin zonasynyň gurulşynyň başlananyny habar berdiler. Bu desga Çärje we Trawyna ýokunç keseleri hastahanasynyň çägine ýerleşýär. Mundan ozal Türkmenabadyň günnägorundaky karantin zolaklaryna adam köp bolan üçin häkimetler bar bolan zolaklary giňeltmek we täze desgalary gurmak üçin işe girişdiler. Häkimetler karantin merkezlerini giňeltmek we ol ýerlerde şertleri gowlandyrmak kararyny eglan etdiler. 15-nji martda Lewap welaýatynyň häkimi we ýurdun saglyk ministriniň orunmasary Amderýanyň kenaryna ozal daşary ýurt gurulşy kompaniýasy tarapyndan ulanylýan binalarda ýerleşýän 500 adamlyk uly karantin zolagyna baryp şertleri bilen tanışdy. Häzirki wagtda 5 karantin merkezine Täjikistan, Özbegistan we Türkiýeden getirilen raýatlar bar. Olaryň 21 günlük karantin möhletiniň ýene bir hepdesi galypdyr. Olaryň 7-nji aprelde tapgyrlaýyn goý berilmegine garaşlýar. Boşan karantin orunlary daşary ýurtlardan getirilen raýatlar bilen doldurulýar. Şeýlede habarçynyň maglumatlaryna görä ýa-ni ýakyna Hindistanda okuw türgünleşiklerine gatnaşan 15 harby ýurda dolanandan soňra karantin üçin harby çadyrlary ýerleşdirildi. Ýa-da Hindi medeniýetyne görä Türkmenistanyň ýöretim güýçleriniň düzümlerinden 16 desantçy fevralda Hindi goşunundan tälim aldy. Türkmenistan karantin çärelerini bölekliğini ýeňledýän mahaly habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmenabadda diňe toý çärelerine niýetlenen kafeler öz işini dikelýär. Şeýle-de habarçy ähli dawara çäreler üçin COVID-19 test netijeleriniň talap edilýändigini aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistan şu wagtda içinde öz şäherine hiç ýyly COVID-19 hadisasyny hasap almady. Türkmenistanyň ow hozurlugyny köküren we giň ýaýranyny bilinýän korrupsiýa döwlet tawsyrygy esasyny gowa çekip kyn şertlerde maşgal etmäge çalışan kärenneçileri bilim adat bolşýaly ýuwuş suw wagtyndan aljaradyp başlady. Azatlyk bir adam Lewapda derýadaky suwun az boljagynyň duýdurulanyny kärenneçilere zeý suwlaryny ulanyp ýuwuş suwuny tutmak maslahatynyň berilen barada maglumatlar çap etdi. Soňky ýyl bolşan habara görä bu sebäpde häzirçenli gowaça meýdanlarynyň bary ýogy 30 göterümine ýuwuş suw berilipdir. Tejribeden belli bolşýaly Türkmenistan sebäpde suwy iň beýsarpy ulanýan ýurtlaryň biri hökmünde tanqytlanýar we Sowet ýyllaryndan galan suwaruş praktikasy tutuş ýurt boýunça ekrançylyk meýdanlarynyň agyr şorladylmagyna alyp geldi. Netijede egerde ekşdönüň ýuwuş suw berilip ýerleriň şor aza känni ýugulmasa ol ýerlerde gowaça ekeniň peýdasy ýok. Emma hökümet daýhanlaryň ýylla diýen ýaly bergili ýa gazançly çykmagyna gödüm Sowet döwründen galan komanda buyruk dolandyryş aslynda netijesiz owuzlyk siýasatyny dowam etdirýär diýip synçylar aýdýar. Ýuwuş suwlarynyň Lewapda dünýäniň iň suwly derýalarynyň biriniň üstünden geçýän sebäpinde hem ýeterlik tutulup bilinmezligi ýurdun beýleki ýerlerindäki ýagdaýyň has hem agyrdygyny aňladýar. Geljekki paýta hasylynyň içini diýen suw ýetmezçiligi diňe derýadaky suwun azlygy bilen hem baglanýar. Azatlyk bilen gurulşan kärenneçiler ýurdy. Şol sany hozurlugyny çökerýän esasy nowsanyň ogurluk, korrupsiýa bilen baglygyny, bu ýagdaýyň metduat azatlygynyň bolmalygy, tutlaryň garaşly bolmagy netijesinde saklanýanlygyny öňe sürýärler. Lewap welaýatyny suw sorjun aswaslaryň tas 90 göterimi hatardan çykypdyr ýa-da suw tehnikleri tarapyndan ogurlanyp deger degmez bahasyna satylypdyr diýip ýagdaýdan habarly hünärmen azatlygyň habarçysyna aýtdy. Onun sözlerine göre häzir etraplaryň suw hozurlyk edaralaryna welaýat prokuraturasynyň tawsyrygy esasyny barlyk derňe bu işleri alınıp barlýar. Derňewçilere suw enzamlarynyň nira ýitirmedilendigini anyklamak, bu işte günäkärleri ýüze çykarmak tawsyrygy berildi diýip adynyň aýdylmalygyny soran resmi Azatlyk radiosyna aýtdy. Yerli habarçynyň toplan maglumatlaryna görä, Darganat etrawynyňky ekin meýdanlaryna suw çykarmak üçin satyn alynan 125 sany iri suw nasosynyň häzirdiňe 9 sany işleýär. Däniw etrawynyňda hem sanaý nasos galypdyr. Farap
Çärjow, Sayat, Halaç etraplarynda hem suuna sosu babatyny öwürlük ýagdaý ýok diýip vilayet häkiminiň oğuzuluk işleri boýunça ornwasarynyň kömekçisi bolup işleýän hünärmen habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Ikinci tarapdan azatlyk bilen aýry-aýrylykda gurlaşan raýatlar, owa ýaşaýjylary suuna sowatlarynyň soňky 30 ýylda öz boluşly bir talaňçylyk guralyna öwürlendigini aýtdylar. Daýhan birleşikleriniň başlyklary suuna sowatlaryny, owa adamlaryny därenneçiler talamagyň gümürtük guralyna öwürdiler. Olaryň ätiýaşlyk şaýlary, ýagy, bejerilmegi we beýlek çykdyjylar üçin ýylla adamlardan pul ýöňelýär diýip anonimlik şertine urlaşan kärenneçileriň biri nasos üçin ýyllyk girdejesiniň ýaryna olaýyny tölen wagtynyň hem bolanyny gurrun berdi. Bu talaňçylyk dowam etse, owada ýaşajak, ekin ekjek galmaz. Her kim öz sagatyny şähere ýa daşary ýurtlara iýermegiň alazyny öldäýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň owuzulugyna, korrupsiýa we diýipli adamlaryň gatnaşmagyna garaşsyzlyk ýyllarynyň başyndan mewzarly we yerli synçylaryň köpüniň tasdiklemegine görä, döwlet emellarlarynyň ogurlyklarynyň möçeri barada metbuatda açyk habar berilmeýär. Hukuk goraýjy edarlar bolsa, prezidentden anyk tawsyryk bolmasa, döwlet başçylygy tarapyndan bellenýän emellarlaryň garamagynaky işleri kän derňe meýärler ýa-da köplenç basdyr ýüstür edýärler.